5-nji ýanwarda Kabulda janynyň geçen hüjümçi Ýewropa Birleşiginiň ulagyna hüjüm edip geçip barýan bir Awganistanlynyň ölümine we 5 adamyň yaralanmagyna sebäp boldy. Parlama Ýewropa Birleşiginiň Awganistandaky polisiýa missiýasynyň edarasynyň golaýynda emele geldi. Hüjümler NATO'nun Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyndaky söwüş missiýasyny tamamlap, howpsuzlyk jogapkärçiligini Awgan goşunlaryna resmi taýdan tapşyrmagyndan birnäçe gün geçen soň edildi. Belarusyň ýaşaýjylary öňkü owa hojalyk ministri we prezident Aleksandr Lukashenkonyň hökümetiniň bir tanqidçisi Vasil Levonowyň jaýlanyş çäresine gatnaşdylar. 76 ýaşly Levonov 4-nji ýanwarda aradan çykdy. Ol 1990-njy ýyllarda korrupsiýa bilen bagly gozgalan işiň netijesinde 3 ýyllyk tutsaklyga höküm edilipdi, emma bu işiň siýasat bilen bagly bolmagy çak edilýär. Bosniýa-Hersegowinyň merkezinde yer süýüşmesi zerarly ençime jaý ýumruldy. Bir adam helak boldy we 3 adam yaralandy. Yer süýüşmesi kömür käniniň golaýyndaky galandylaryň saklanýan ýerinde emele geldi. Ýagdaýyň howpsuzlygy güwe geçilýänçe 18 maşgala owadan göçürildi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.